Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, Ramazan babatynda insanlar bir-birinden tapawutlanýar. Käbirleri Ramazan aýynda wagtyny elektronik oýunlar oýnamak bilen geçirýärler. Käbirleri internetde, käbirleri bolsa kino görmek bilen wagtyny geçirýärler. Ýene bir topar wagtyny diňe iýmek, içmek we köp yatmak bilen geçirýär. Netijede wagtlaryny boş zatlara harjap, Ramazan ýaly derejesi beýik aýyň bereketinden mahrum bolup, bu mübarek aýdan eli boş çykýarlar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa meňzeş kişiler barada Tirmizi'de we İmam Ahmed'in hadis kitabynda gelen hadisinde diye "Ve ragima anfu raculin dakhala aleyhi Ramazan thumma salaka qabla en yughfara leh." Ramazan aýy geleninde günahlar bağışlanmadan bu aýdan çykan kişinin burnu yere sürtülsün diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiste Ramazan aýy gelenine garamazdan ýaltylygy sebäpli özünün bağışlanmagyna sebäp boljak salih amallar etmäge ihlas etmeýän kişilere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käýinç berýär. Şol sebäpli musulman doganlar bu mübarek aýyň bereketinden, sowabyndan mahrum bolmazlyk üçin Ramazan aýynyň gijesiniň we günnüýüniň kadryny bilip, taat we adatlar, haýr sowaby işler bilen geçirip Allah Taala'nın razylygyny kazanmak üçin gaýrat etmeliler. Ramazan aýyny peýdaly geçirmek üçin ilkinji etmeli işimiz musulman doganlar özümize maksat goýmalydyr. Ramazan aýy 720 sagatdan ibaratdyr. Bunyň 660 sagaty içmek, iýmek, yatmak, agzaçar, mihmançylyk we başga da dünýäwi işlerimiz bilen geçýär. Bize diňe 60 sagat, ýagny 5 güne ýakyn wagt galýar. Diýmek musulman doganlar bize köp ýaly görünse-de wagtymyz gata azdyr. Şonuň üçin wagtymyzyň kadryny bilip peýdaly geçirmeliler. Tarawa namazlarymyzy mesjitde imam bilen başyndan soňuna çenli bile kılmaga çalışmalylar. Gijelerine tehejjüd namazy kılmalylar. 5 wagt namazlarymyzy mesjitde jemaat bilen kılmaga çalışmalylar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan aýynda Cebrail perişte bilen Kur'an-ı Kerim bilelikde okardylar. Sahabalaram Allah olardan razy bolsun. Selef-i salihin hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine eýerip Ramazan aýynda köprak Kur'an-ı Kerim okap, Kur'an-ı Kerim'i hatm ederdiler. Şonuň üçin musulman kişi Ramazan aýynda pesinden bir geze Kur'an-ı Kerim hatm etmeliler. Ýagny Kur'an-ı Kerim'i başyndan soňuna okap çykmalylar. Okap bilmeýän doganlarymyz öwrenmäge çalışmalylar. Kıyamet gününde musulman doganlar Kur'an-ı Kerim özüni okanlara we orada bolsa özüni tutanlara şefaatçi boljakdyr. Köprak Allah Taala'ny zikir etmeliler. Köprak Allah Taala'dan doga dilek etmeliler. Eden ýalňyşlarymyz, günahlarymyz üçin Allah Taala'dan bağışlanma dilep toba etmeliler. Ramazan aýynda köprak sadaka berip, garyp mätäşlere öňküden köp ýardam etmeliler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan aýynyň soňky 10 gününde hasam köp amal etmäge gaýrat ederdi. Sebäbi Ramazan aýynyň soňky 10 gijesi tutuş bir ýylyň iň haýyrly gijeleridir. We ol 10 gijeň içinde 1000 aýdan haýyrly gadyr gijesi bardyr. Musulman kişi Ramazan aýynda Ramazan bayramynyň öň ýanyna baş bitiresini bermeliler. Ene musulmanlar onlar şeýdip Ramazan aýy üçin özümize maksat goýup hereket etsek, Ramazan aýyny peýdaly we bereketli geçireriz. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Fatir suresi, Kur'an-ı Kerim'in 35-nji suresi 29-njy aýetinde "İnnellezîne yetlûne kitâballahi ve aqâmus-salâte ve anfaqû mimmâ razaqnâhum sirran ve alâniye yerjûne ticareten len tebûr." Allah Taala'nın kitabını okuyanlar, namaz kılanlar, ve özlerine rızk edip beren zatlarımızdan gizlin ve açık sadaka infak edip harcayanlar hiç ziyana kalmayacak sevdani umut edip bilerler diye Allah Teala. Musulman doganlar Ramazanlarınız mübarek bolsun, yüzleriniz ve yürekleriniz nurlu bolsun, ocaklarınız bereketli bolsun, salih amallar, gowy amallar yollaşyňyz bolsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.